Türkmenistan'ın Qarabağdarında ABŞ doları soňky bir näçe hepdäniň dowamında üýtgemen gelýär. Ýurdun bazarlarında azyk önümleriniň bahasy bolsa ýokary bolmagynda galýar. Şol bir wagtyň özünde habarçylarymyzyň aýtmagyna görä, yerli önümleriň bahasy hem ýokarlanýar. Söwdegärler muny dollaryň bahasynyň gymmatlamagy bilen düşündirýärler. Habarçylarymyzyň sözlerine görä, duşanma güni Qarabağdardaky dollaryň hümmeti satyn alynanda 23 manat 20 teňe satylanda 23 manat 60 teňe boldy. Şeýlelik bilen soňky bir näçe hepdäniň dowamında Amerikan valutasynyň bahasy gaty bir üýtgemedi. Muňa garamazdan azyk önümleriniň we beýlik haritlaryň bahasy dollaryň Qarabağdardaky narhynyň 30 manatdan ýokary wagtyndaky derejesinde galýar. Habarçylarymyzyň aýtmagyna görä, käbir ýagdaýlarda bahalar hatda ýokarlanypdyr. Habarçylarymyz Türkmenistanyň dürli sewitlerinden yerli bazarlardaky bahalar barada maglumat berýärler. Aşgabatdaky habarçylarymyzyň aýtmagyna görä, soňky bir näçe güniň dowamında yerli öndürilen towuk eti paýtagtyň käbir bazarlarynda 21 manatdan satyldy. Öň bolsa 40 manat we ondan hem ýokary bolupdy. Ýöne döwlet eýçiligindäki söwda nokotlarynaky ýeter satyjylar gelýän haritlaryň ýarsynyň hem azyny satywa çykarýarlar. Galanyny bolsa ýaşyryp bazar bahasynyň satýarlar diýip 6 dekabrda paýtagtyň Gülistan bazarynda bir alyjy habarçymyza aýtdy. Geçen hepdede Azatlygyň habarçylary Aşgabat häkimetleriniň azyk bolçulugyny döretmek maksady bilen arzan sygyr we towuk etlerini, ýumurtgany nädip bazara çykarandyklary barada habar berdiler. Bu çäre prezidentiň ogly, premier ministriň ornwasary Serdar Berdimuhammedow tarapyndan hödürlenen çökgünlüge garşy maksatnama diýilýän dokumenti Berdimuhammedowyň gol çeken wagtyna gabat geldi. Ýöne habarçymyz bilen söhbetdeş bolan Aşgabat şäheriniň ýaşaýjylarynyň aýtmagyna görä, bu ýagdaýy azyk bolçulugy diýip häsiýetlendirip bolmaz. Bir näçe günden bäri käbir döwlet dukanlary ertir biri 1 manatdan ýumurtga satýarlar. Adamlar eýýäm öňünden garawullap durýarlar, ol çalt gutarýar. Şu gün 6 dekabrda 11-nji kiçi etrapçanyň telekeçilik söwda dukanlarynyň birine hem ýumurtga getirilip, göni ulagyň üstünde düşürilmän şol ýerde biri 1 manatdan satylyp başlandy. Derrew nowat emele geldi, bir ele 10 ýumurtga goý berdiler. Ýöne awtologda köp ýumurtga bardygyna garamazdan satuw besedildi diýip paýtagtyň ýaşaýjysy aýdýar. Paýtagtdan başga bir habarçymyzyň sözlerine görä, awgust aýyndan bäri Qarabağdarda dollaryň hümmetiniň 3den 1-ne petelendigine garamazdan käbir azyk önümleriniň bahasy ýokarlanýar. Bazardaky satyjylar adatça ýokary bahalary dollaryň ösüşi bilen düşündirýärler. Ýöne awgust aýynda dollar 35 manat boldy. Indi 24 manatdan hem aşaklady. Muňa garamazdan esasy önümleriň bahasy awgust aýyndaky ýaly üýtgesiz galýar ýa-da ýokarlanmagyny dowam etdirýär. Mysal üçin iň köp sarp edilýän önümleriň biri bolan kartoşka häzirki wagtda 9 manat 80 teňe 10 manat, bir hepde mundan öň 7 manada satyn alyp bolýardy. Beýleki esasy zerur haritler hem gymmatlaýar. 1 litr ösümlik ýagynyň bahasy 42 manat, orta hilli sygyr eti 65 manat, tamdyr çöreginiň hersi 7 manatdan 10 manat aralygynda. Häkimetleriň bayramçylygyň öň ýany halky köşüşdirjek bolup, arzan eden sygyr etini 35 manatdan satmaga çalışýar. Ýöne oňa seretmegem islemeýärin diýip Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy habarçymyza zeýrenýär. Aşgabatdan tapawutlykda sewitleriň häkimetleri azyk bolçulugy diýilýän zady döretmäge synanşmaýarlar. Mar welaýatynyň habarçymyz yerli bazarlarda esasy haritleriň bahasynyň paýtagtdakylardan tapawutynyň ýokdugyny, käbir ýerlerde bolsa has gymmatdygyny habar berdi. Şeýlelikde Mar bazarynda 1 litr güne wakar ýagy 45-50 manada, arasalanmadyk paýta ýagy 36 manada satylýar. Sygyr etiniň 1 kilogramy 65 manada, kartoşka 11 manada, hiline baglykda tügü 15-25 manat aralygynda durýar. Subsidiýalenen haritler hem gelýär, ýöne olar aşakdan gizlin satylýar. Mysal üçin biziň bazarymyza ak bazara towuk eti hem getirildi. Ol bellenen döwlet bahasy 20 manatdan satylmalydy. Ýöne ol 40-50 manatdan satylýar. Döwlet eýçiligindäki söwda nokotlarynda sygyr etini 30 manatdan satýarlar. Ýöne onuň hili şüpheli. Şeýle et hem dolu satylmaýar. Söwda çalt gutarýar. Galan et kalbasa ýasaýjy kärhanalara satylýar diýip Mary şäheriniň Oğuzhan köçesinde ýerleşýän ak bazaryň bir satyjysy aýdýar. Türkmenistanda soňky 5 ýylda dowam edýän agyr ykdysady meseleleri pandemiýa şertleri hasam çuňlaşdyrdy. Netijede ýurdun ilatynyň köp bölegi üçin bazar bahalary el ýeterli däl. Maşalaryň köpüsi hökümet tarapyndan berilýän subsidiýalenen azyk önümlerine garaşly boldy. Ýöne soňky aýlar
ýerlerde türkmen häkimetleri subsidiýelenen azyk önümleriniň mukdaryny kem-kemden azaltýar. Türkmenistanyň hökümeti ykdysady kynçylyklaryň bardygyny, azyk ýetmezçiligini we pandemiýanyň ilatyň ýaşaýyş derejesine yaramaz täsirini ikrar etmeýär. Şeýle-de bolsa ýokarda belläp geçişimiz ýaly geçen hepde prezident Berdimuhammedow ýagdaýy açyk aýtmazdan çökünlüge garşy maksatnama diýilýän maksatnamany tasdiklady.